Pussy Riot Rus punk toporunun Türkmenistanyň raýaty bolan gatnaşyjysy Aysultan Niyazow Horwatiýanyň Bregana şäherine saklandy. Habar berilmegine görä, Niyazow Türkmenistanyň Interpol beren haýyşnamasy esasyna saklandy. Aşgabat Niyazowyň tutsak edilmegi üçin 2003-nji ýylda gurama ýüz tutupdyr. Ekstradisiýa karary Horwat kadyýet tarapyndan kabul ediler. Görnüşinden Türkmenistan Niyazowyny ýurdun Merkezi Bankyndan $14 million pul ogurlamakda aýplap 2003-nji ýylda onun tutsak edilmegi boýunça order çykarypdyr. Aýdylýan ogurluk hadisasy entek 2002-nji ýylda bolup geçipdir. Pussy Riot topurynyň agdalary Horwat köpçülikleriniň habar berişleri işlerine beren kommentariýlaryna Niyazow'a garşy bildirilýän aýplamalaryň galplaşdyrylanyny, sebäbi onuň hakatynyň 2002-nji ýylda şol wagtky Türkmen prezidenti Saparmurat Niyazowyň hökümet tarapyndan tutsak edilen ýüzlerce adamyň biri bolanyny aýtdylar. Azatlygyň maglumatlaryna görä Türkmen aktivistiniň kakasy Gurbanmurat Niyazow 2002-nji ýylyň başlaryna paraxorluk bilen bagly galplaşdyrylan iş boýunça tutsak edildi we türmede ýürek keselinden aradan çykdy. Ol Sowetler döwründe we 1990-njy ýylyň başlaryna içeri işleri idaralarını işledi. Bunun ýa-da ol advokat bolup işde galdy we opozisiýaçylar hemde aktivistleri goramak bilen meşgullandy. Niyazow 2002-nji ýylyň başlaryna müşterileriniň biri bilen geçiren duşugynyň ýa-da para almakda aýplanyp saklandy. Gurbanmurat Niyazow istenlik mesele barada dogrusyny aýdýardy, açyk gurrun edýärdi. 1995-nji ýylyň 12-nji iýulynda hökümete garşy guralan protestde gatnaşanlaryň sudyna ol öz müşterisiniň hiç bir günäsiniň ýokdugyny, kanuny bozmanlygyny, hereketine jenaýatyň ýokdugyny aýdyp oňa garşy gozgulan işi ýatyrmagy talap etdi diýip Azatlyk radiosynyň şol döwürleriň tutlugyndan ýakynyň habarly gurrundeşi Horwatiýada tutsak edilen türkmen aktivistiniň hakasyny ýatlaýar. Aysultan Niyazow punk toporunyň Riot Days uruşa garşy saparlaryna gatnaşýardy. Topor agdasynyň sözlerine görä, Niyazow geçen hepde Sloveniýada saklandy. Ýöne 10 saat soňra kadyýet karary bilen boşadyldy. Şondan soň topor Horwatiýa barýar. Sloveniýa bilen aradaky serhetde aktivist tutsaga synalýar. Aysultan Niyazow 2011-nji ýylda ogly bilen Şweýsariýada ýaşap ýören wagty tutsak edilýär. Ýöne ol şonda Moskwanyň haýyşy boýunça Russiýa ekstradisiýa edilýär. Ol Russiýada maliýe jenaýetleri bilen bagly aýplamlar boýunça 5 ýyl azatlykdan mahrum edilýär. Aysultan Niyazowyny tutsak etmek barada karar Türkmen häkimetleri tarapyndan çykarylmazdan ol Russiýanyň täzirçilik banklarynyň birini işleýärdi. Niyazow 2011-nji ýylda hakykatdan Interpol tarapyndan gözlenýänleriň sany unnady. Ýöne bellemeli ýeri häzirki wagtda halkara polisiýanyň internetde elýeteli bolan maglumat bazasyna Aysultan Niyazowyň adyny tapyp bolmaýar. Niyazow türmede Pussy Riot topurynyň esaslandyrjylarynyň biri bolan Maria Alyokhina bilen tanışýar. Alyokhina şol wagtlar punk topurynyň Moskwadaky Halaskar Mesihin kilisesine geçiren şowhuny çykyş üçin türme möhletini ýerine ýetirýärdi. Niyazow adam hukuklaryny goraýjy topurlar tarapyndan gynamalarda, hedenetlikli tutsak etmelerde we ýyllarça adamyň türmelerde zorlukly ýetirim edilmegini aýplanýan Türkmenistana ekstradisiýa edilmek howpa banýar.